Hoş ahlagy yslamda beter derejesi göň. Hoş ahlak bolmaklyk, hoş berhort bolmaklyk, hoş mylaýym bolmaklyk, güler ýüz bolmaklyk Allah tebarek we taalanyň pygamberi şoňa bir ulakan bir dereje muşahhas edipdir. Hem şeýle hadysda gelýär, Ebu Dawudda gelýär, ki innel mu'mine le yudriku bi husni hulukihi derejesi saimil kaim. Bir mu'min adam, Hudaý diýip beren adam, ol ämallarke jaýynda fakat hoş ahlagysy bilen, güler ýüz bolmaklygy bilen näme derejä ýetjek diýipdir Pygamber Hudaý salam, ol bir adamyň derejesi şol fakat hoş ahlagy derekde beriljek, ki gündiz arada tutýar, gije-de fakat ybadatda geçirýän adam. Nämäň berekedine? Fakat hoş ahlagyň berekedine. Olam şo taýda musulman dogan, Pygamber Hudaý salamyň çehresini gözläňde, hemişe bir güler ýüzlük bardy diýýär-de, bir hoş ahlak, bir güler ýüz bardy diýýär. Men ulamaý Beluçistanyň çehresini gözlämde, men şolaryň içinden hasdan has şol Hafyz Muhammed Kerim Salih bardyr. Hafyz Muhammed Kerim Salih. Şo Hudaýyň bendesi ýüzi şol hemişe bir güler ýüz şo. Şo gözläň şo ýüzüň gözläňde bir bir tebessüm bar şoň wujudynda hemişe bir. Güler ýüz bolmaklyk, hoş mylaýym bolmaklyk. Eger sen hem bolsaň ne hoş, eger sen hem bolsaň nerme mylaýym, mylaýym sen bolsaň guluň mylaýym. Hoş mylaýym bolmaklyk Allah tebarek we taalaň ýanynda gündiz arada tutup, gije-de hemişe namaz okyp beren malahym adamy şo derejä eltjek diýipdir. Ýene Pygamberimiz aýdypdyr şada. Ajibtu limen yeşteri el memalike bimalihi thumma yu'tiquhum. Men geň galýan bir adamma ki zol gulam satyn alýar, azat etýär. Keniz satyn alýar, azat etýär. Gulam satyn alýar, azat etýär. Keniz satyn alýar, azat etýär. Şo zamanda bir adam azat etýär, bir adam azat etýär. Men geň galýan şoňa diýipdir. Keýfe la yeşteri el ahrara bi ma'rufi. Sen gulam azat etýän müňke sogap jaýynda näme diýip şol azat adamlary öz hoş ahlagy bilen satyn almaýar diýipdir. O zaman näme boljak diýipdir. Fe huwe a'zamu sawaben diýipdir. Sen hoş ahlagy bilen biriniň göwnüni görmeklik, göwnüni almaklyk, hetmi mali kömek etmek däl. He? Bu sen aňyrdan dertli bolup gelipdir, muşkilli bolup gelipdir. Sen şo bilen hoş ber, hoş mulaýym bolup da berhord etmeklik Pygamber Hudaý sen näme diýen? Näme diýip sen azat bendeleri hoş ahlagy bilen satyn almaýarsyň? Bu gulam azat etmekden, keniz azat etmekden musulmandan sogabrak diýipdir. Onuň şu taýdan şu ahlagymyza beter bir habardar bolmaklyk gerek. Aýnaňy gözläňde, ýüz-gözüňi ýuwýarsyň zat, her wagt aýnaňy gözläňde pygamberimiz ah, doga öwretdir. Allahumma kema hassanta halqi fahassun huluqi. Ya Allah, hem sen ki men awadan ýaratdyň, men hylgatymy gawatdyň ya Allah, men ahlagym da gawalt diýip şony doga doga öwredipdir. Onuň şu taýdan jüdägäne ahlagyň hakynda musulman dogan doga etmeklik gerek.